Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýerler. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşowuz welaýetinde dollaryň gara bazardaky narhy rekord derejä ýetip 18-nji maýda 1 Amerikan dollary 21,5 manada barabar boldy. Buning bilen bir wagtda welaýetde azyk we guruluş garytlarynyň bahasy hem barha gymmatlaýar. Şun 1 Amerikan dollarynyň bahasy 21 manada ýetdi. Geçen hepde dollaryň gara bazardaky narhy 18 manatdan 19 manada ýokarlanypdy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä welaýet dollaryň narhy rekord derejelere ýokarlanýan mahaly azyk we guruluş garytlarynyň bahasy her saatda gymmatlaýar. Şol sebäpli adamlar öz öýlerini gurup ýa-da başlan guruluşyny tamamlap bilmeýärler. 1 kilogram şekeriň bahasy 18-20 manat aralygynda, 5 litr güne wakar ýagy 140 manat, 1 kilogram gazak uny 10-12 manat. Hojalyk garytlaryndan başga guruluş garytlarynyň hem golaýyna barar ýaly däl. Uzunlygy 6 metr, ýyny 15 sentimetr bolan doskanyň bahasy öň 20 manatdy, indi 200 manat. 4 metr we 80 sentimetr ölçegindäki çerepitsa öň 60 manatdan satylýardy. Häzir 300 manada durýar. 4 litr kraska ýagny boýaw öň 30 manatdy, indi 180 manatdan satylýar. Plastik penjireler hem 300 manatdan 1200 manada çenli gymmatlady diýip ýurdun Demiradyk welaýetindäki çeşmämiz gurrun berdi. Aşgabatda habarçylarymyz paýtagtda häzir 1 Amerikan dollarynyň 18,5 manada barabardygyny, ýöne şu hepde 2 güniň dowamında dollaryň gara bazardaky narhynyň 19-21 manat aralygynda bolandygyny aýtdylar. Ýatladyp geçsek 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanda dollaryň söwdasy ýatyryldy we şondan näri onuň resmi kursy 3,5 manat möçberinde saklanyp galýar. Bu bolsa soňky 2,5 ýylyň dowamında dollaryň gara bazardaky narhynyň kem-kemden ýokarlanmagyna getirdi. Geçen hepdäniň ahirinde onuň türkmen manadyna görä hümmeti rekord derejäge ýetip Daşowuzda 1 Amerikan dollary 19 manada barabar boldy. Bu waka welaýetde käbir azyk garytlarynyň hususanda dermanlaryň ençeme görnüşiniň 300% gymmatlan mahalyna gawat geldi. Galy bersede 2016-njy ýylyň ýanwaryndan bäri Türkmenistanda bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz hasabyňdan alyp bolýan daşary ýurt valutasyna şeýlede Western Union we MoneyGram arkaly daşary ýurda uradyp bolýan puluň möçberine import bilen meşgullanýan telekeçileriň Merkezi Bank arkaly manady dollara öwürmek düzgünlerine ençeme tapyr çäklendirme girdildi. Azatlygyň yerli habarçylar we çeşmeler bilen söhbetdeş bolýan telekeçileriň ençemesi konvertasiýanyň çäklendirilmegi netijesinde özleriniň gara bazarda dollary resmi kursyň bahasyndan 6 hissa gymmada satyn alýandyklaryny ýatladyp, bu ýagdaý dowam etse onu özleriniň daşary ýurtlardan getirjek inlik garytlarynyň bahasynyň öňküsünden hem gymmat bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakyndan iýerleýän halkara we yerli synçylaryň ençemesi ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýar. Şu ýylyň mart aýynyň başynda Azatlygyň türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň halkara valuta fondundan kredit soraýandygyny, ýöne halkara maliýe edarasynyň beýlik çäreleri bilen bir hatarda resmi Aşgabatda dollaryň manada bolan gatnaşygyny resmi derejede täzeden ketgitlemek we manadyň hümmetsizlendirilmegini şert goşýandygyny habar beripdi. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.
Gepleyer Azatlyk radiosyň siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda plastik kart eýleriniň bankomatlardan çekip bilýän naqd pulunyň gündäki möçberi ýene-de çäklendirildi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň aýtmagyna görä, edil şu gün şäheriň dürli ýerlerinde ýerleşýän bankomatlardan günde çekip bolýan naqd pulunyň möçberiniň mukdary 500 ýa-da 600 manada barabar. Şu gün bankomatlardan çekip bolýan pulunyň mukdaryny aňryçak derejede çäklendirdiler. Her ýerde başgaça, emma 500 manada çenli çekip bolýar. Üstetine her gedek pul çekilende bank hyzmaty üçin 5 manat çemeti komissiya tutulýar diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly synçy ýazyjy Aman Murat Bogaýew hem plastik kartlaryndaky puluň naqdlaşdyrylmagynyň ruhsat edilýän möçberiniň ýaňy ýakynda ýene-de çäklendirilendигini tasdiklady. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda Aşgabatda günde 600 manat möçberinde pul çekip bolýar we bu ýagdaý 10 gün çemeti wagt mundan odaly döräpdir. Ona Aşgabat şäherinde 1000 manat ruhsat edilýär. Bundan 2 ay 3 ay bol. Ondan 800 manat ýetdi. Inden 600 manat. Şundan bir 10 gün çemeti bolýar. Türkmenistanyň banklarynyň plastik kartlaryndan manatda çekmäge ruhsat berilýän puluň möçberiniň çäklendirilmegi resmi çäredir. Emma kart ulanjylary özlerine bank tarapyndan ruhsat berilýän puluň möçberi we onuň üýtgemegi barada diňe pul çekjek bolan wagtynda bilip galýarlar. Türkmen banklary müşterilerine olaryň öz kartlaryndaky pulunyň elýeterliligi barada öňünden resmi duýduruş bermeýärler. Çäklendirmeleriň sebäbini de düşündirmeýärler. Şol bir wagtda ýurtda plastik kartlarynyň ulanjylarynyň sany gitdigi çartýar. Aýlyklar, pensiýalar, sosial tölegler we stipendiýalar bir näçe ýyl bäri plastik kartlaryna geçirilýär. Şuňlar pensionerleriň plastik kartlaryny has giň ulanmagy üçin ýerli häkimetler goşmaça çäreleri amala aşyrýarlar. Hususan da plastik kartlaryny geçmedik pensionerleriň ençemeti may aýynyň başyndan bäri öz pensiýalaryny alyp bilmediler. Soňky ýylyň dowamında döwletiň owa hojalygy işgärleri daýhanlary bilen hataplaşygyny hem naqd bolmadyk görnüşe geçirmek boýunça resmi çäreler geçirildi. Üstesine soňky 2 ay çemeti wagtyň dowamında Aşgabatda kart ulanjylaryň hataplaryndaky puly tutup galýan bankomatlaryň onlarçasy peýda boldy. Aşgabatly synçy Aman Murat Bogaýewiň sözlerine görä, ýyl içinde ogry bankomatlar diýilip adlandyrylýan pul saklap galýan awtomatlar Türkmenistan bankynyň 10 ýyl awadançylyk we Baba Annanow köçelerindäki bölümlerinde şeýle-de Senagat bankynyň Oğuzhan köçesinde bar. Azatlyk radiosynyň agdalan banklary bilen telefon arkaly habarlaşyp düşündürüş almak boýunça tynançygy häzirlikçe başa barmady. Emma Aman Murat Bogaýewiň sözlerine görä, Türkmenistan bankynyň merkezi bölüminde raýatlaryň arş şikaýetlerini kabul edýärler. Bir ay golay wagtlap udaga çekken diýerine geçirip puluň bir kanun tutulmagy tasdiklansa, ony kart eýetine gaýdyp berýärler. Emma bankyň operasiýa üçin üpçün eden hyzmatynyň tölegini, ýagny komissiýasyny saklap galýarlar. Nol üçin %86% bankomatyň hyzmaty üçin onu beren okban kartlara goýan hyzmaty edýär. Diýip Aman Murat Bogaýew bellidi. Şeýle Aşgabatly synçynyň sözlerine görä, käbir halatlarda bankomatlardan naqdlaşdyrylýan puluň gündäki möçberini çekmekde goşmaça kynçylyklar hem döreýär. Ýagny aparaty 5, 10 we 20 manatlyk ownuk pullaryň goýulan halatynda bir operasiýanyň dowamında 200 manatdan köp çekip bolmaýar. Azatlygyň çeşmeleri Aşgabatda ogry bankomatlaryň peýda bolandygyny aprel aýynyň başynda habar beripdi. Şondan bäri 1,5 ay golay wagtyň geçmegi bilen şeýle bankomatlar köpelipdir. Aman Murat Bogaýewiň aýtmagyna görä, banklaryň işgärleri bankomatlaryň düzüp däldigini boyun alýarlar, emma özleriniň çäre görmezligini olary bejermek üçin ähtiýaçlyk şaýlarynyň ýokdugy bilen düşündirýärler. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Faraplylar çağalaryň ýokunç kesellerden ejir çekýändigini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar Farap etrawyna häzirki döwürde çağalaryň gyzamyk başda bolmak bilen dürli ýokunç kesellerden ejir çekýändigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda habarlaşan käbir faraplylaryň aýtmagyna görä, Lewap welaýatynyň Farap etrawyna häzir çağalaryň arasynda başda gyzamyk keseli has ýaýragly we resmiler oňa garşy ýeterlik çäre görmeýärler.
Farap etrafında häzir gyzamyk keseli gaty ýaýrawly we çagalara uly wehim salýar. Çagalarymyzy etrafyň keselhanasyna äkidip görkezsek, ay bul gyzamyk wagtlaýynça bolýan kesel biz hiç taýda edip bilemzok. Çagalaryňyzy öýüňizde şol owalky gadymdan gelýän emler bilen bejeri beriň. Bizde gerek bolan dermanlar we sanjymlar ýok diýip ýynymda gaýtaryp goýberdi hekimler. O ýerlerinde bolsa çagaň yaramaýanna gerek bolan dermanlary we sanjymlary özüň alyp şepaat uýalaryna eltip bermeli bolýan. Çagaňa kesel ýokuşda etrap beýlede dursun. Vilayet merkezlerindäki çagalar bölümlerine hem sereden oklar. Derman ýok, sanjym ýok, yeterlik orun ýok diýip başyndan soğup goýberýärler. Näme etjegimizi bilmän Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýokardaklara ardymyzy ýetirmek isledik. Bize kömek etsinler diýip faraply käbir ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna maglumat berýärler. Howpsuzlyk sebäpli efirde adynyň agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen bu urda gurrundaş bolan Lewap welaýatynyň merkezinde ýaşaýan käbir raýatlaryň aýtmagyna görä bolsa, gyzamyk keseli häzir diňe bir farap etrafynda däl, eýsem merkezdäki käbir çagalar baglaryny hem wehim salýar. Lewap welaýatynyň merkezinde çagalar keselhanasy bar. Farap başda bolmak bilen käbir etraplarda we vilayet merkeziniň hut özünde gyzamyk başda bolmak bilen beýleki käbir ýokunç çaga keselleriniň ýaýwanlanmagy sebäpli keselhanada hastalara ýatara yer galmady. Goloýda şol çagalar keselhanasynyň edil gabadyna täze çagalar diagnostika merkezine hyzmata girdildi welin Lewabyň merkezinde ada agdalyan çagalara niyetlenen iki keselhanada da hastalara seretmäge orun yetmezçilik edýär. Etraplardaky keselhanalaryň ýokunç kesellere seredýän bölümleriniň bolsa gapysyndan girerýärler. Ýokunç kesellere seredilmeli ýerler harabaçylyk ýaly. Diwarlary opurlan, jaýrylan, suwuglary gopan ýagdaýda we içem hapaçylyk. Şoň üçin etraplaryň ýaşaýjylary vilayet merkezindäki keselhanalara ýykyn edýärler diýip Lewap welaýatynyň merkezinde ýaşaýan käbir raýatlar Azatlyk radiosyna maglumat berýär. Sözü jemlesek, ýokarda agdalşy ýaly Lewap welaýatynyň başda farap etrafy bolmak bilen dürli ýerine çagalara wehim salýan gyzamyk ýaly ýokunç kesellere garşy görülýän çäreler barasynda Azatlyk radiosynyň ähli synançyklaryna garamazdan degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmaýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. 15-nji maýda Giýişlik Aşgabatyň 10 ýyl awadançylyk we Ankara köçeleriniň çatyrygynda bir awtowly 10-11 ýaşlarynaky 3 sany gyýyş çagany kakyp helakläpdir diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşriň öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 17-nji maýda beren maglumatyna görä, çagalaryň biri wakanyň bolan ýerinde, ýene biri tiz kömek ulagynda helak bolýar. Çagalaryň 3-njisi häzirki wagt ketelhananyň reanimasiýa bölüminde saklanylýar. Bu barada 16-njy maýda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary hem habar beripdiler. Şonu Azatlyk radiosyna bu maglumaty garaşsyz çeşmelere we türkmen häkimetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmanlygy üçin bu barada köpçüligi habar bermekden saklanypdy. Şonu habarçymyz Sultan Açylow orada aýynyň başlanmagy bilen çagalaryň öýme-öý aýlanyp ýaremedan aýtmaklarynyň paýtagtdaky ýaşaýjylaryň bir näçesi üçin pajigaly waka bolup guturandygyny aýdyp şeýle diýipdi. Aşgabatyň 10 ýyl awadançylyk we Ankara köçeleriniň çatyrygynda Giýişlik saat 20:15 töweregi daşaryurt markaly bir awtowly 10-11 ýaşlarynaky 3 gyýda awtowly bilen kakdy. Waka şaýat bolan ýaşaýjylar sürüjiniň ýaş oglandygyny, onuň ýokary tizlik bilen ulagyny sürüp gelendigini we svetoforda piýadalaryň geçmegi üçin ýaşyl çyra ýananda awtowlyny saklap ýetişmändigini aýdýarlar diýip Açylow gurrun berdi. Şeýle dol gyýlaryň biriniň wakanyň bolan ýerinde desine aradan
çykandygyny, beýleki iki çağanyň tiz kömek ulagynda hassahana alınıp gidilendigini sözüniň üstüne goşdy. Ýoglan gyýjagadyň howsarlarynyň gelmegine garaşyp ol gyýjagad 1 saat ýaly ýerinden gowdulman polisiýanyň gözegçiliginde ýoluň üstünde ýatan ýerine saklanypdyr. Helakçylyga düşen gyýjagadlar Parahat 4 etrapçasynyň ýaşaýjylary eken diýip habarçymyz waka şaýat bolanlara salgylanyp gürrüň berdi. Ýokarda hem belleşmede ýaly Azatlyk radiosyna bu waka şeýlede 3-nji çağanyň saglyk ýagdaýy, awtologyň sürüjüsiniň ykbaly barada häzirlikçe Aşgabatyň häkimliginden ýa-da polisiýasyndan haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Kronika Türkmenistan neşri öz ýurdu içinde habarçylaryna salgylanyp helakçylygyň sürüjüniň ýalňyşy esasyna bolandygyny, ýöne onuň heniz tutsaw edilmändigini habar berýär. Türkmenistanyň dürli künjeýünde bolýan ýol helakçylyklar barada Azatlyk radiosyna wagtal maglumatlar gelip gowşýar. Şu ýylyň 14-nji aprelinde yerli wagt bilen öýlen saat 5 töwereginde Türkmenistanyň Çülü jülgesiniň goloýunda awtobusyň ýol helakçylygyna uçuramagy zerarly adyndan 17 adam wepat boldy. Ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri helakçylygyň esasy sebäplerini awtobusyň çaktanaşa ýüklenen bolmagynda we howa şertleriniň yaramadlygynda görýärler. Gara ýoluň typançak bolmagy sebäpli içi ýolagçylardan hyryn dyqyn awtobusyň sürüjüsi ulo erkedip bilmän ýoluny ýitiripdir. Netijede awtobus agdarylyp ýoluň garasyndaky çukura gaçypdyr diýip Azatlygyň paýtagtda habarçylar habar beripdiler. Şu ýylyň 9-njy fevralynda bolsa Aşgabat Balkan asfalt ýolunda mikro awtobus bilen ýeňil awtologyň ýol helakçylygyna uçuramagy netijesinde adyndan 4 adam öldü we başga da 10 goloý yaralandy. Bu ýol helakçyligi Türkmenbaşy şäherinden ortaça 80 kilometr uzaklykda ýerleşen Belek şäherçesiniň goloýunda bolupdy. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar we media serişdelerinde ýurtda bolýan köçe ýol helakçylyklar barada maglumat berilmeýär. Bu barada türkmen häkimetleri hem kelam agy söz aýtmaýarlar. Şeýlede ýurtda her ýyl näçe ýol helakçylygynyň bolýandygy we munyň näçe adamyň aýatdan ötmegine sebäp bolýandygy baradaky statistiki maglumatlar hem ilat köpçüligine elýetersiz bolmagynda galýar. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyk we gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Aşgabat şäherinde bar bolan garrylar öýünde ýaşaýan garrylaryň açyk saklanýandyklary barada maglumatlar bar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran garrylar öýüniniň bir ýaşaýjysynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Aşgabatyň garrylar öýünde saklanýan garrylara bu garrylar öýüne ýol başçylyk edýän resmiler tarapyndan asla gözegçilik edilmeýär. Onuň aýtmagyna görä, howsarda ýa haýsydyr bir sebäp bilen öýsüz öwdardy galýan garrylaryň ýa bolmasa öýlerinde seretmäge mümkinçiligi bolman bu ýere tapşyrylýan garrylaryň döwlet tarapyndan berilen kömek ýagny pensiýalary dorlagyna garrylar öýüniň hasabyna geçirilýär. Garrylar öýüne geçmekçi bolýan garrylaryň öz hususy ýa-da döwlete tegişli jaýlar bar bolsa, onda olar ilki bilen öz jaýlaryny hem döwletiň haýyryna geçirmeli. Emma döwlet üpçünçilerine geçenden soňra garrylaryň bir garyny aç, bir garyny dok bolup olara gerekçe iýmit berilmeýändigini garrylar öýüniň ýaşaýjylaryndan eşitmek bolýar. Olary garrylar öýüne ýerleşdirmekde hem bir näçe bürokratik kösençliklerin ýüz berýändigi hem aýdyrylýar. Howsaryň ýoklugy ýa öýsüz öwdarsyz galanlygyň barada resmi namalar toplamak eýam haldan eden garrylara ýeňil düşmeýär. Köpülenç bu işleri şäheriň sosial üpçünçilik edaralarynyň garrylara seredýän bölümleriniň işgärleriniň kömegi bilen amala aşyryp bolýar. Emma güzaran üçin işinden galyp öýündäki garry seretmäge mümkinçilik tapmaýan ýaşaýjylaryň öz garrysyny garrylar öýüne tapşyrmak üçin para peşkeş bermeli bolýandyklary hem aýdylýar. Garrylar öýüniň efirde adynyň tutulmadygyny soran bir ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, garrylar öýüne yerleşen gününden pensiýadan kesilýärdiň. Bir ýyl ýerde ýatyp turýaryn diýýärmiň, açlykdan gaty horlanýar, gerekçe iýmit berilmeýär. Amatyny tapsak göze görünmän garrylar öýüniň howlusyndan daşyna çykyp gaty bir uzak bolmadyk teke bazarynyň goloýunda köçäniň urlarynda dilekçilik edip oturýar. Bir saat oturmagy wagt tapsak öten geçeleriň haýyr sahabatynyň garnymy doýarýaly gazanç edip bilýär. Ýöne garrylar öýünden tapyp köçä çykmakda iş bar. Bardy geldi ele düşäýden onda bagtyň ýatdygy, seni bir näçe ullap galmaz ýaly edip urýarlar diýip garrylar öýüniň ýaşaýjy aýdýar. Käte biziň üçin bayramçylyk ýaly bolýan günler hem bar. Ýöne olurlar garrylar öýüniň resmiler tarapyndan dälde ýaşaýjylar tarapyndan döredilýär. Käbir Aşgabatly ýaşaýjylar öz haýyr sahabatlaryny nahar bişirip garrylar öýüne alyp gelýärler-de özleri naharhanada garrylara paýlap ýitirip çyrip soňra öýlerine gaýdýarlar. Haşeýle ýagdaýda biziň garnymyz çörekden we tagamly nahardan doýar. Ýöne beýle elpeşelpelik seýrek bolýar. Bardy geldi ýaşaýjylar haýyr sahabatyny garrylar öýüniň resmilerine goýup gidäýdiler. Onda ol naharlar garrylara berilmeýär diýip olaýdýar.
Käte televizorda öwüli gepleşikler taýýarlamak üçin hem garrylaryň öňüne bolely naharlar goýulýar. Olaryň deň jalşlary, televizora tomaşa edişleri, gaýda jurnallary okuýşlary telewizionyna düşürilýär. Emma iş ýüzünde biziň ýagdaýymyz düýbünden başgaça. Ol ýerde oturmaň, ol ýere barmaň, otoglary hapalamaň. Telewizionyna düşüriljek wagtda hem goýulan naharlary iýip gutarmaň diýen görkezmeler biz üçin de adaty bir zat bolup galdy diýip ol sözüne goşýar. Aşgabatyň 30-njy kiçi tarapçasynda ýerleşen garrylar öýünde näçe tany garrynyň hasaby alınan dawarada maglumatlary anyklamak Azatlyk radiosyna başartmady. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligini halkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiş. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel 18-nji maýda Gara deňiz boýundaky Kuror şäheri Soçida Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşýar. Gepleşiklerde esasy tema Ukraina konflikti, Birleşen Ştatlaryň Iran bilen baglaşylan ýadro geleşiginden çykmagyna Ýewropalylaryň jogaby, şeýle hem Ortiýat bilen Germaniýanyň arasynda gurulmagy planlaşdyrylan gaz geçirjisi bolar diýip çaklanýar. Merkel'in bu sapary onuň üstümizdäki ýyl Ortiýata eden ilkinji saparydyr. 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krym regionuny basap almagy, günnäger Ukrainadaky separatistleri goldamagy we 10.300-den ýadak adamyň helaklenmegine getiren urşuň turmagyna koşan-koşanda sebäpli Moskwanyň garşysyna sanksiýa girizmek boýunça Ýewropa Birleşigi tarapyndan edilen basyşlarda ilkinji hatarda duran Germaniýa bolupdy. Ýöne Merkel soňky ýyllarda Ortiýatyň garşysyna berk tutumy ýerlese da Demirgazyk akym 2 turba proýektini Germaniýanyň özüniň gaz öpçünçiligini gysgly howpsuzlandyrmagy zerur diýip gorap geldi. Bu gaz geçiriji Ukraina hakman onuň sawasyndan geçýär. 11 milliard dollarlyk proýekt Ortiýatdan günmatar Ýewropa aktyrylýan gazyň mukdaryny 2 esde ýetirip bilýär. Ukraina bu proýekt Ýewropa Birleşiginiň Ortiýatyň garşysyna girilen sanksiýalaryny gawşadýar diýse de Germaniýa soňky aýlarda Ortiýata turba liniýasyny giňeltmek barada razylyk berdi. Geçiriji geljek ýylyň aýagynda ulanışa berilmeli. Amerikanyň ýokary derejeli bir diplomaty da Demirgazyk akym 2 turbasy howpsuzlyk aladalaryna sebäp bolýar. Şol sebäpden Birleşen Ştatlaryň sanksiýalaryna uçlamagy mümkin diýip duýduruş berýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentinde energiýa siýasaty boýunça ekspert we döwlet sekretarinyň ornmasary Sandra Autkirk 17-nji maýda Berline eden saparyna Birleşen Ştatlaryň Demirgazyk akym 2 geçirjisine garşydygyny we oňa sanksiýa girizmeginiň mümkindigini aýtdy. Sebäp geçirijiniň Ortiýatyň Ýewropadaky ziýanly täsirini artdyrmagyna goşmagynyň ähtimaldygy. Biz ilki diplomatik ýollar bilen bu proýekti toxtatmak üçin ynandyrjylyk güýjüni ulanmakda mümkin bolanyny edýär. Ýöne Kongres derur bolan halatynda Ortiýatyň şolýaly turba proýektlerine garşy sanksiýa girizmäge hökümete ygtyýarlyk berdi diýip Autkirk aýtdy. Ol soňra hem biz proýekt amala aşmasa hoşal bolar diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Ýewropanyň öň guly ykdysadyýety bolan Germaniýa dünýäde iň köp tebii gaz import etýän ýurt. Ol özüniň atom elektrostansiýalaryny ýatyrýanlygy üçin gaz öpçünçiligine bolan anamyny artdyrmagy planlaşdyrýar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Erkana goşlar, uçun erkana